Kepler adatlı radio. Ülkesi saglyk hormatly dinleýijiler. Bugun 2023-nji ýylyň 2-nji apreli Kepdeňin 6-njy günü. Kepdeňin dünýä programmasyny diňlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men ýogşun Anna Urgany alp bolaryn. Hormatly dinleýijiler, bu kepde adatly Türkmenistanyň Türkiýedäki Türkmen migrantlarının kıyınçılıkları var arada veren havarları hafken okucu çekiptir. Hatanıgı Türkiye Türkmen rayatlar için migrasiya talaplarını hafam güyüşlendir ya. Türkiye mühkületi geçen pasportlu Türkmen rayatlarına yaşama urusat ruhsatnamı berip başlat diyen atlen çöp edilen iki havarımız inköp okolonların beyaşlığına girdi. Bundan başga şu mesele yurtdaky iýsizlik we meddowat perwasyzlyk bilen bagly türkmen meddowaty yurtdan gidenler agdaman tölewli iş tapyzlary wagt edýär diýen atlan çap edilen habarmy köp okuldy. Şeýle-de okuzlarymyz Türkmenistan Amider ýanyň üstünden gurulan 122 ýylyň tarihy demir köprüini ýykmak üçin wolyar. Daşa soňda bolan ýol hylyatçylygyna 3 mektep okuwçysy höllü diýen ad bilen çap edilen hawaralary köp okap atdylar. <laughs> Hepdeň seminninle ýartyň, Türkmenistany döwlet tarapyndan ilatynyň boynuna da qılan mezdur rahmet praktikasy baýdynyň uçatman dowam etdirli. Munun soňky mysallarynyň weri tut ýapraklarynyň gatçylygyny we döwlet satyn alyş narhlarynyň pesligini alynmaly ýöpek. Pili haýyrynyň büdje diýişgärleriniň gerdenini ýüklenme bilen bagry bolsa, ikinji mysal dawaraly ullun tutulýan çäreler bilen wagly. Ýöpek gurçuklary ýa-da ýöpek bilen bilen wagly mejbur rahmet barada kärdeşim maksat ataýyň taýýarlanma hormatyny bilelikde diňläliň. Şu günler Türkmenistan'a yüpek kurçuğuna yedek etmek yeşerine bağdalığı veriliyar. Yurdun sevdiklerine pili öndürücüleri yüpek kurçukları paylanıp veriliyar. Kavri pili eşi kârinneçi yüpekçülüğün düşe üniversitesiyon aydıp kurçuk yetiştirmekten boyunu kaçırıyar. Hakimetler idare kârhanalara paylanıp veriliyen yüpek kurçuklarını büccet işgarlarının gerdenine yükleyar. Şolbrovatta ilatın durlugat doktorlarının vekilleri pili mevitimine mecburu çekiliyar. Yurdun günorta ünnevar sevittlerini hakimetlerin talaplarına layıklıkta her bir büccet işgarinin payına 2 gram yipök kurçuk düşer. Yedik işlerinden yüde uğrayan işgarlar kurçukun her bir gram için bir 150 manat mespürünü öde işleyen idarasına pul geçirmen ediliyar. Edara kerhanelara belli meçverlerde yüpek kurçukları paylanıp beriliyar. Yolvaşçılar şol kurçukları işherlerin arasında paylamalı ediliyarlar. Her işhere adından 2 gram yüpek kurçuku düşer. Deyip marlı bir büdcet işgara da Atık Radyosu'nun xabarçısına verdi. İdi gişirin istek bildirmeyen işgarlardın pili mevzü münasib etdi mezburu pul toplanyar. Yönü işgarlar bu pulları özlerinin meyletiyin tölüyenliklerini yazmaça beyan etmeli. Yazmaça beyanatın mazmununu her bir işgar duvlet siyasatını hüvvet filen işgarlarını çürtkesik məlum etmeli. Resmiler yüpek kurşunu yetiştirmek işini Hamala adamların rayatlık borcu yal düşündürmeyge tinaşyar. Hatın mazmununda her bir işgar siyasi işlerine özlerinin hüvüs <laughs> vilen <laughs> aktiv katnaşmak isleyen dığına aitmalaya. marli yaşay cukurrun verdi. Kurçuklara karşı çıkyan işgarlar işten kovulmak kaybatlarına tede var ediliyarlar. Giyin ayran işidin arasana büccetçiler talaplara kail uliyarlar marli yaşaycılar aydiyar. Bu aralıkta mar ulaayy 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 Üfökçülük işinin düşüğün tüdün aydiyarlar. Pileçi dayhanlar yüpök kurçuğuna iyidek etmek işlerinden yüze uğrayarlar. Yetiştirilen pilenin dövlet satın alışı nırhı ucuypsız. 1 kilogram pile 25 manat. Pilenin bahası 1 kilogram soğunun bahası bilen dengeçer. Di proba hozur kunarman ada tuk radiosunun xabar sütfen gurung dörsukta itti. Dayhançılık dön meşgulun yana hozuruklar pile önümçülüğünün zahmet ve Yüpök kurçuklar yapık binalarda kadılı yılılıkta taklanıyar. Galiverte de neticeli pili hatalini öndürme üçün yüpök kurçuklar tuğdağaçlarının yaprakları bilen ilgideli imitlendiriliyar. Marlı kereneçler sevitte tuğdağaçlarının yetmeçilik ediyanlığı ediyanlığı ediyanlar. Turkmenistan'ın prezident Serdar Berdi Muhammed 3. Aprelde Vilayet hakimlerlön video aragatnaşyk arkaly iş sagatyny geçirip onuň dowamyny sebitlerde obahozuluk işlerini alınıp barlyşy. Şol sanly Üpök kurçunun ýerde geçirilen bagly hasabatlar bilen tanış boldy. Vilayet häkimleri şu günleri sewitdirdi üpök kurçuklarynyň pile öndürjüleri paýlanyp berilýänini we ýerde geçirilen talaplaryk alınıp berilýänini aýtdylar. Adatyň habarçylary mar vilayetine türmeden boşan öňkü tutuklaryň pile önümçülügüne çekilýänliklerini habar berýärler. Şeýle mezburi çäreler ýerli arçynlaryň we polisiýa işgärleriniň gurumçylygyna ýerine ýetirilýär. 5 mung yil tugru geçmiş bulon pileçilik turkmanistanyň möhüm pudoklaryny hatarlyň agdalyar. Pile tapşyryklary her ýyl prezident tarapyndan ýaglan edilýär. Dokma senatynyň ýüpekçilik pudogyny ýurt döndürýän pilelerden çygmal hökmüne peýdalanýar. Aşgabatyň ýüpek fabrigi we Türkmenabadyň ýüpekçilik önümçülük birleşigi ýurtda ýüpek gaýtadan işleýän ýetat karhanalar bolup durýar. Türkmen mediýasy ýüpekçiligi aslı halal ojaklaryň bereketi, ata-babalardan gelýän gadymy hünärleriň biri hökmüne wagt edýär. Türkmenistanyň hökümeti dokument hynagat üçin zerur bolan çygmal ferişdelerini önümçüligini, hususan paýta önümçüligini mejbur rahmetden peýdalanmakda tanqid edilýär. Kepler adatly radiýasy. Kepdäniň zemini Türkmenistanlaryň ýene bir kynçylygy, köpçülük çaralaryna gatnaşmak <laughs> mejburly waradaky söhbet bilen dowam bu meseleni ýerleýän jurnalistleri köpçülük çaralarını qatnaşmak islimiyan adamların öz işlerini ya okullarını yitirmekten qati alıda qalyanına idiyarlar. Sol ruatda seyinsilar Türkmen hükumetinin bu çaralar arkali qadaniyan qosu durnal içindaki avrayini soru qatsan Temani kardesim gudul doğam ettiriyar. Türkmenistan'ın bütün dünya sağlık gününe tayinlik görüp ilati sport çarelerine köpçülükle inçekerler. Azadlı'nın haberçası Türkmen Avad'dan maglumat beriyer. Yerli dövlet edaralarının ve karxanaların işgarlarının işgünü maşkları bilen başlanyar. hökman ax sport eşiklerine geynen işgarlar ir 9 dokuzda daşarı çıkıp edara binasının önünde köpçülükleyin maşkları gatna şeyarlar birinci aprelden veri dovam ediyan şeyli maşkları bir tağı da çeker. Şeyledi Türkmen Avadın edara karxanaların işgarlarları şeherde bir hepte çemeti vaxt veri dovam ediyan velisipiyatli çeyarlar Her gatnaştırlar. Her dövlet edarlar gün Şəhərin sport toplumuna yiverliya. Bu yeri yığınanan dövle diyskarları velespetlen şehir aylanmağı mezgur ediliya. Velespet sürmek çareleri 1. aprelle başlanli. Yönü 4. aprelle fiyy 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 dip azatlygyň türkmen awatdaky habarçy Bütün dünýä taglyk güni 7-nji aprelde bellenýär. Şeýle bolsa 4-nji aprelde türkmen awadyň merkezi köçesi doly petiklendi. Velosipedli ýörüş bir tarap Türkmenistan köçesinde ýerleşen sport toplumundan başlandy. 15 kilometrlik ýol Amadyrýanyň kenarına çenli uzady. Habar seneng tölelerini öýräsaglyk güni münasibetli geçirilýän çäreler yerli ýa-da gündelik durmuşyna täsir edýär. Ýollar ýapylýar, merkez badryn hem yapılmagyna garaşylýar. 7-nji aprelde türkmen awadyny ýңgul ağırlık guwady administrasiyasi da yapılır. Badyr administrasiýasy ýeşe öňünden xavar berdi diýip habarçy Onuň söýlerine görä taglyk güni geçiriljek köpçülüklerin velosiped ýörişi garaşsyz diýar köçesiniň golaýndaky köpriniň üstünden geçer soň üstündäki awtolo marşrut bir Türkmenistan köçesi bilen sport toplumyna barar. Şol ýerde etasy dawaralar geçirler. Azatlyň habarçysy geçiriljek çäreleriň döwlet telewiziýasynda görkezme üçin ýazga alynjakdygyny we şonuň üçin adamlaryň we awtologlaryň görünmezligi üçin bazylaryň yerli çeşmelere salgılanı vaydar. Er. Önkü yıllarda bol şeyali sağlık gününün geçirilmeğine dövlet derecesinde gözaukçülük ediliyar. Er. 3 aprelde iş maslahatında prezident Serdar Berdimuhamedov bütün dünya sağlık gününe bağışlanan çareleri yuqori derejedäki taýýarlyga bir gözagçylyk etmegi buýurdy. Türkmenistan'ın beýlik welaýetleri hem bütün dünýä taglyk gününe taýýarlandy. Hususan da Balkan welaýetiniň häkimetleri sport şäherlerine 2 hepde töwereg wagt öň taýýarlyk görüp başladylar. Munyň üçin müňden gowrak döwlet işgary etraplardan türkmen başy şäherine getirildi. Adatly türkmen başydaky habarçysy 1200 töwereg bürjet işgäriniň şäherä eldirlenligini olaryň arasynda taglyk işgärleriniň polisiýa prokuratura, suwut bilim wekilleriniň, owarçylaryň hem beýlik guramalaryň işgärleriniň bardygyny habar berdi. 7-nji aprelde Abada Kurort şäherçesinde geçirilmegine garaşylýan köpçülükli velosipedli ýörişe bütçeli şäherlerden başga da orta mekdepleriň okuwçylary we uniwersitetleriň studentleri gatnaşar. Türkmenistanyň häkimetleri köp ýyl bäri 7-nji aprelde halkara saglyk gününi uly çäreler bilen belliýärler. Öňki prezident Gurban Gulyberdi Muhammedowyň başlangyjy bilen halkara saglyk güni tutuş bir aýyň dowamynda bellenip geçildi. <laughs> Gepler adatlı radyesi. Tarihi gidiyen keptedi kağıdların, prokurorların yine bir prezident tarafından vezipe verilenme ve bir yağdayın dörü diyen aladalarla zemini Türkmenistan'ın kanunçuluk meseleleri var adaki sökvet dülen devam ettiriyarız. Türkmenistan'ın bir prokurorlar ve kağıdlar prezident tarafından köpçülüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklüklükl wezipä berlenli. Bu edäki wezipä berlenşik dünýäniň adam hukuklary boýunça iň awraýly guramasynyň öz soňky 6 döwletdäki ýagdaýlara syn edip, şolaryň arasynda Türkmenistandaky kadiýet garaşlylygyny Ulus oragatyny alan wagtynyň iýdiýanyny gawat geldi. Şeýle de prokurorlaryň we kararlaryň köpçülükleýin we diýip awellenmegi prezidentiň täze döredilen arkada tele ýaýlymynyň we arkada gadiyetinin yorvasılarını vedipe verilen kaltını kavat gerli. Cevapkar vedipeleri bellinin adımların adım karsilik ve hüner tapatları. Önkü yıllarda bolşi hali bu gedegem köp rayet çün sırvalip gali. Sinsiler Türkmenistanlı metbuot yorvasılarının Prezident tarafından vedipe verilenmeğine ve vedipeden ayrılmağına metbuot adatlığının çeyaklenirilmeğinin bir görünüşü yok mününe garayarlar. Türkmen Döwlet Xabar Gorlugy Prokurorlary we ve Qaadlary guly Pavellinoqarda kararlaryň yerli kanunlar esasyna Türkmenistanyň Prokuratura sakynna kanunun 16-njy maddasyna, Kadiý takynna kanunun 43-nji, 54-nji, 56-njy, 72-nji we 133-nji maddalaryna laýyklykda gaýul edilendigini habar berýär. Türkmenistan halkara hukuk topary tarapyndan gaadlaryň garaslygyny metoduna rahatlygyny ýol bermedikdi ýyllar boyu tanqid edilýär we ve... prezidentin prokurorların ve kararların gözipe bellinme varada kararları Bemganın adam hukuklar komitetinin kaadaları gözipe bellinmek meselesinin dine bir adamı prezidente bağlı olmağından aladalanıp bir yurtta kadiye deyişinin karasızlığını değişli soruları orta atmanın iddianının gol çekmeği Türkmen resmilerinin Bemganın derecesini bildirleyen aladalardan Havarlı da veya değerli uvarıdaki soru olur dörtti. Ama yurt karası jurnalistler için yapık kolon son adatlı radyasının bu kiil soru oluru resmi coğapya düşünülür sarmak mümkünçülüğü herlikçe yok. <laughs> Bemganın Adam Kuklar Komiteti 24. Mart'ta Jeneva'da geçiren sonku mezliyesini 6 devletteki yağdaylara zin edib Müsür, Panama, Peru, Sri Lanka, Turkmenistan ve Zambiya varada gelen neticelerini ıglan etti. Turkmen metuvatı adat soğol bu xavara hiç sür reaksiya bildirmedi. Şol wagtda daşar yurtlarda we sosial ulgamlar arkaly öz pikir garaýyşlaryny aýtmagy finansiýan türkmen aktivistleri, şol tanly türkmen sanly ýürüýüşler, hukuk gorajylar hem bu mesele kan üns bermedi. Türkmenistan'ın kanunçuluk yağdayı var halkara derecesinde gelinen neticelerde komitetin arayet ve siyah hukuklar var halkara şert namani durmuşa geçirmek varadaki esası aladaları ve teklifleri sol sahanına gözüyle onun yağdayları vardı hem durulup geçiliye. Mağrumat yunaydılsa Türkmenistan bu şert nama koşulun 170 şuurdun biri olup esası adam hukukları sol sahanına söz ve metoda dağıtlı boyunca çap edilen yıllık kasavatlarda hem işe inlizaki ornuları ıgrarlılığını saklayar. Komitet hususan prezidentin kadrları belli mektaki yeketak ıhtiyarlılığı eyi olma sebepli yurttaki kadiyet ulgamının karasızlığını sonra kastana aldı deyip adım hukuklar komitetinin Türkmen sanı arada gelen neticesinin başına ediliyor. Şeyle de komitet siyasi sebepli cenayet işlerinin selcerilmeğinin yapık kapıların anırsını geçirilenliği. Tustoğların saklanılayan yerler ve benlilikte kadınları çemeleşilşi. Oların kadi diýişleriniň alınıp barlaşy baradaky maglumatlaryň ören çäklenirlen nuwarda berilen köp sanly habarlardan arada galyanyň aýdy. Mundan başga Komitet Türkmen sani kadrlar bellemek, wezipede östürmek we ve wezipeden boşatmak prosedurolarynyň konwensiýanyň talaplaryna laýyk gelmegini, adalatly kaadiyet kepillikleri vardaki islenlik çäklendirmäniň ýa-da çäkgirligiň şol sanyny ýapyk kaadiyet işleriniň ulanmagynyň hem şertnama doly gelmegini Üçün etmeye çağırdı. BM-nin Aadam Hukuklar Komiteti aadamlaryň gedilendiginde jemgeçilgä me'lum edilmedik ýagdaýlarda tutsak edilmeginiň we zorlukly ýetirim bolmagynyň dowam edýanyny barada goworlardan. Bu hili işleri derine mögün başa barmadlygynan hem çuňur arada galyanlygyny aýtdy. Bundan soň komitet terrorçulyga garşy Milli kanunçuluk aşa giň ýaýrawynyň gömürtök yeterlik derejede anyk bolmagy käsgetlemelerine garşylyk güllirdi. Şeýlelikde adam hukuklar komiteti Türkmen gizliliğin tutsa edip saklamak ve zorluklu yitirme etmək praktikalarını besetmeye çağırdı və zorluklu yitirme edilmelerin istenilik görünüşünün cinayetçilik ve arada kanunlarda keskin. Açık aydın gadağan edilmeğini üpçün etme için kanunçuluk esaslarının kaytadan gözden geçirilmeğin soradı. Bundan başka, katnasız devlet terrorçuluk ve ekstremizm keskitlemesine zorluk anlatmasını koşmak gülen terrorçuluğa karşı milli kanunları aýdyňlaşdyrmaly we daraltmaly Adam Kuklar komitetiniň 24-nji martda Ženewada Türkmenistan wara da edilen netijelerini aýdylýar. <laughs> Odal xavar berilishi ýaly Türkmenistan Bemganyň Adam Kuklar komitetiniň Ženewada geçen 1.37-nji mezlisinde akwali näme bolmagyny galyan Ömürdok Umar Kulyýew we Kasym Merdi Garaýew häzir ýurtda öz öýlerini ýaşaýanlyklaryny öňe sürdi. Türkmen wekilleriniň sözlerine görä, gurrun edilýän ikraýat hamara hiç açan, Ne cinayet ne de administrasiya cevap çekildi. Şeýle de olar türkmen resmiýetleriniň tassyklamagyna görä her kuwatda öz enatlary bilen ýaşaýarlar. Maglumat üçin aýdylsa, günwatar we hukuk goraýjylar türkmen häkimetleriniň ýerlämalarynyň soň ara gatnaşyga çykmaklaryny beýt eden Omar Kulyýew we Garaýew akwarlarynyň ençe meýilleri alada bildirýärler. Ödünü hukuk devlet deyip atlanırayan Türkmen sahanını adatlık gülen söhvetteş olan olarkı tutsağların bir neyacetinin Aýry-aýrylykdaky Ayrı gurrun görmeklerini göre yüklenilen günäni boyun alrmak üçin dürlü batyşlaryň ulanylmagy, heni günäkarlyk sud edilmedik raýatynyň gorkulmagy, onuň özüne garşy gorkulma bermegi adatda rahat bolmagyna galia. Bu aýdylýanlar tutsuglaryň aglap töwetdirilmeginiň döwlet eýçiliginiňki teleýilimde halky görkezilmeginiň dogam etdirilmegi bilen hem täsir bolýar. Şol wagtda türkmen kanunçylygy bu hili praktikalary keskin gadagan edýär. Adamlaryň özlerini, garynlaşlaryna garşy beren görkezmelerini ýüregi güýjüniň ýokdugyny aýdýar. Emma muňa garamazdan Dinge tutsoglukda oturan raýatlardan Eýsem prezidentiň günäge geçişler esasyny adatlyga çykan adamlar hem özleriniň ýüzüni bolan bir kanun ýagdaýlary barada jurnalistlara, hukuk goraýjylara açyk gurrun bermekden saklanýarlar. Munyň sebäbi öňkü tutuklaryň gurrun bermeklerine görä häkimetleriň hem tutuklukdaky hem adatlyga çykan adamlary berk gorkulyp hem işi goýa uçurukda saklanmaklar bilen bagly bolup durýar. Bunun sonku mutali halkara uramurlarının basışları esasında adatlı qaskan balkanlı yürüyüz peygambergelli Allah'a verdi efin. Goyok Tepel Lukman, Khursanay Ismatullah Eva'nın öz başlarından geçenleri arada açık gurrun edip bilmediklerinden hem gurrun yani mengdiya. Baştan geçirenlerini gurrun veriyen önkutu soğuların yağıtlamaları, Türkmen hakimiyetlerinin oları neyem için adatlıkta hem korkulup saklamaklarının sebeplerini katı kovu düşünür tevavi tutsuğlar öğüllerinin hakimiyetler tarafından urlup bencilerini kemsidilerini anay Türkmen türmelerindeki karrupsi hakkında zikme mahrumat mağlumat veriyarlar. Ama kadılar, İçeri işler ministerligi, pasport kraturu, adalet ministerligi, parlamentdaky kanunçuluk komiteti, yurtdaky cinayetçilik kanunlaryny berjay edilmeligi, tögörökleýin deringelmeýän, açylmaýan cinayeti işleri, hukukdan elenetdirikli tutsak edilenler, jogapkärçilikden gaçyrlananlar, gaýnamalar, siýasýy we harlyk tutsak edilmeler, turmuş şertleri barada çykgan haýyarlar nä tapdyklar, näde öretediä. <laughs> Gepler adatlı radyati Keptanın zeminliğini yartını. Enni kis hökümetimiz ayal gyllaryň kemsidilýän ýurdunyň 125 sorunly parlamentiň 30 kagdaýynyň ayal adamlardan saýlanma ulan wagly. Soňky döwürde Hulusan täze prezident saýlawy geçirilýär, ayal gyllaryň hak hukuklarynyň Xas çəklənirlən yurdu hökmünə tanqidlanan Türkmen sanını Milli Parlamentin 125 ağdağının 32-si ayal qeydlərdən ibarət tollu. Hökumətçinin resmi rəsmi məlumatları sarlanıb yazmağına görə Türkmen 7-ci çağırılışına keçirilən saylovlarda təzə düdümü saylanan ayalların sayı 26% olub, çəriyyək dərəcəsindən ləşdi. Yəni, bir məşk deputatın otudu ki, sansi ayarlardan varat dolu. Bu orqozcu vəlayətlərdəki xalq matlakatlarına saylanan ağdaların arasında qatım yox Oların takminan 29% ayarlardan varat. Etrap xalq matlakatlarına saylanan vəkillərin 30% qori ayarlar. Genişlərin ağdalığını sayılananların olsa 28% ayarlardan varat dolu. Hökümet tankaytçılar Türkmenistan'ın mezliyesini Cüvü Parlament Hökümet'ine tankayt ediyarlar ve onun saylağlarının neticelerinin önünden hakimiyetlerin kesitleyen tanıkları esasında dini diyen edici adamlardan düzüleyenlerini öne sürüyarlar. Ayalgıların dürlü devlet vedipelerine çekilmeli, Saylawlarynyň saylanma bolsa, tinçlaryň käýerniň pikirine görä, Sowet ýyllarynyň gelýän ýalan gender deňligi bilen bağlı bolup, hakykatda aýal gyzlaryň öz bilim sowady, jemgyýetdäki iňsengligi, pikir düşünje sebäpli öňe çykarylýanyny asla aňlatmaly. Parlament orlarynyň 30 sanatynyň aýal gyzlary degişli qavar, warda habar, türkmen hökümetiniň aýal gyzlary dürli köpçülik çäreleriniň Mezuri meyletin yağdaydı. Dini beri üçün ulanma ulan alalas bilmeyen sinçilerin kəverinini içi yananın ülküsünün örüsü kəverinini qahar dörötti. Türkmen ayal qeyleri parlamenti bedemegini doğam ettiriyar. İnni xasken san bilen deyip sağlık taslamasının Twitter'da yerleştiren reaksiyasını oların hiç verinin artsın. Hakim bellin mənini qaydiliyar. Türkmen sanna ayal qeyleri hem dini kəmsi dini kəmsi kəmsi Ardan iýiş güýjü hökmüne ulanylyp, Sowet ýurtlaryndan berli bolup, bu ýagda şahyr Arna Sultan Kekil we aňyň kärnäkoçukundan giňden beýan edildi. Emma yerli häkimetler ol ul rut paşa tarapyndan basylywarlykda topraklarda dörüldün. Döwletleri çiwmar baýy hökmüne ulanyp, Moskwanyň garaşdylygyny resmi ýagdaýda diňänliklerini Ayal gaydiler, sol tahanda erkekleri kemsetmek, ardan isu uyuz hökmünü ulanmak praktikarını doğam ettir yer deyip hökmet tanıkayçılar aydiya. Ikinci taraftan, Türkmen sahanaka iktisadi kayınçılıkların, resmet aydan tasdiklanmayan isedilin ve oku ulim, hüner almak mümkünçülüğünün pete kaçmağının odali ayal gaydilara ulu zarur yanına gaydiliya. Şeyli de, sinçiler, isedilin, yaşlarin, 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 uruxu yaşlarin, hivik saqiligini agar vian yetiriyanigini yongoturiyarilar. Emma Turkmen metu bu meteller varada dhimya. Saqilig taslamasinin maglumatlarina ora, yasilarin iisizligi dilenini 15, 24 yas araligini naki iisa okuyibli adamlarin iisizga almaqi nadarda tutilya. Duniya yudinini yas adamlarin iisizga alma qopi, ula adamlarin 3 etsi yokorvaliya. 2017-ci illi yasilarin global iisizligi 13 prosentde yetti. Yağışların en çemesi az aylıklı, durnuksuz yağdı, da resmi del, işlerde işleyer deyip sağlık taslaması bu mesele bağışlan makalasında yazdı. Sağlık taslamasının bütün dünya bankanın 2019 yıldaki kasavatına salgılanıp yazmağına göre, Türkmen sahne yağışların iyisizlik derecesi 8 olarak. Emma yerli sinçiler hakikatta bu gör gözüğünün xas ulu olmağının mümkünlüğünü öne sürerler. Tevavi UNICEF'in 19-cu ýylda türkmen sanyna geçiren analizine görä ýurtda 65 ýaşdan geçen adamlaryň sanynyň çağalaryň ýaşlaryň sany xas köp. Emganyň çaklamalaryna görä türkmen 10-29 ýaş aralığında 2 milliondan gowrak adam bolup, olur tutuş ýylatyň 40 götürümünü diýerler. <laughs> Hormatlı dinleyiciler, biz bu temanı devam ettirip, Türkmen sahanını ayal gayların durumu, iş, oku yağdayları var adı Praga'da yaşayan Türkmen yazıhi, siyinci, hudayverdi kararlı bilen sökhuvetteş Bu sökhuvetten lep, siz hem bu mesele vardı, öz pikirlerinizi, karayışlarınızı iyi verseniz, ayıtsanız, tecrübelerinizi paylaşsanız sizden minnettar oluruz. <laughs> Hudaýer daýagy habarlardan ma'lum bolşy ýaly Türkmenstan'yň 125 ornunly parlamentini soňky geçirililen saýlawlarda binan maskarlardan 32 sany deputat saýlanypdyr. Şoňda rugatdy bu habar Türkmenstanyň aýal gyzylaryň hak hukuklaryny çäklendirilmegini güýçleşdirmekdäki habarlaryny Ýewiňde näme gawat geldi. Bütin häzir bu kabar, bu resmi kabar türkmen saňa aýal gyzlar babatdaky sýahatym olaryň hak hukuklaryna hormat goýmak, olara çemeleşmek baradaky praktikanyň ýetlugyny aňladyp bilermi? Siz ýazgy hökmünde öz pikir ýaýsaňyz. Bu gynansak bu ýagdaý aýal gyzlaryň ýagdaýynyň gowuluşýanygyny aňladyp bilmez. Severi bäýik goýgçylyk, Sowetler de urun ödeýärdi şeýle di. Mesalan Kaydınıyan deputatlaryn belli bir bölüğü ayal gyzlar bolmaly diýä, hatda şulorun ýaş aýratyn dygdyga da wadi ýaşlardan orta ýaşda kayallardan şeýle deputatlar bolmaly dip. Herki ýagdaýym şeýle şul 32 deputat parlamentde ähli deputatlaryň lansa proguturyny belli bir götürmünü tutýa. Ýagny yani biziň parlamentimizde şuncha deputat ayal gyz bar dip aýtmak üçin edilýän var. Hakykatda şol aýal gyzlar bir görüşüji bolsa ýö kandidat urasyny üýe söräň bolsa, ýöleri guryşyp çykyp bilem bolsa, ol nä yağday üýtgerdi. Ýöne häzirki deputatlar, <laughs> ollar gönüden-gönü prezidentiň adamly, prezidentiň bolya diýen tasdiklan hem makul bilen kandidatlary. Şonu üçin bir ýerde yağday üýtgemez, ýöne halkara hasavat hasabat bermek üçin. Şeýle de inne bizde aýal gyzlar deputatlyga saýlanýa diýmek üçin bu sözü ýa-da şulok bir şeýle bolupdy kynan Häzir hem şol düzgün dowam edýär. Ene, hudaý ýardyga jemgyýetde aýal gyzlara bolan garaysyň düşüpli özgörmegi, oların öl hak hukuklaryna eýe bolmagy, olaryň bilim alyp bilmegi, hyner alyp bilmegi, hemme saýlap, saýlanyp bilmegi üçin nämeler edilmelli fikri? Diňe näme üçin bu ýagdaýda üýtgeýäräň? Sizin pikirňizçe ýolu Türkmenistany jemgyýet demokratlaşdyrmak urunyny ul Näme üçin aýal jemgyýetdäki şu garyy kiyinçylyk bolma uruna galiaýetim pikirinizçe olaryň köpüsini okaf edip bilmeýärini gaýtdelýär olaryň köpüsini iş tap bilmeýärini gaýtdelýär soňra birlikde garaşly bolýany kiyin ýagdaýlara düşýänligi hakynda maglumatlar gelip bolsa Hatta olaryň öz zanlaryna kafy diýen halatlaryny hem bolýany gaýtdelýär şu ýagdaýdäler bilen özüni orun tapman şu ýagdaýy myýytmak üçin näme beror ilkinji näme diýip pikirinizse ýaz galamadym hökmini gelýän netije görünýär, <laughs> şu bu ýagdaýlar synlap görýärsiňiz, uly Elbetde, meniň pikirimçe ilkinji hem iň zerur biri ykdysady ýagdaýymyň bu Eger de ýurtda ykdysady ýagdaý gowulsa, aýal gyzlary okumany, hünär öwrenmäge bir şert döresi mümkinçilik bolsa, onda ýagdaý özgörür käde pikir edýär. Ýöne yani bir gynansa we bizde tersine bolup gelýär. Şeýle aýal maşgala, öz maşgalasynyň keşigini çetmeli bolýar. Adamlar birişimiz ýalaýyn ha, milyon adama goly işçi, güýçi ...daşarı yurtlarda gelip ...daşarı yurtlarda kazanç ediyorlar... ...şunun yerine kalan başkalarılar... ...işlemeli, başkalarını saklamalı... ...mal nasihat etmeli... ...hem böyle ki işler etmeli... O işleri seyreden adam... Huneri ürün bilmiyor... ...hüneri ürünler için bir mümkünçülük... ...ikinciden bir hüvuz verir... ...eğer de adam gece gündüz... eli işte olsa, ol sapınıp bilmese, ol o bilmese, ol övrün bilmese, onun ol, ol hüneri nereden övrünsün? Şomulen birlikte, kıyızların o kuna da gati pes ünsverliğe, kıyızların o bilim almağı, o oluyla orta mektepte o bilim almağı için şertler ağır, oları Böyle ki işlere, kocalık işlerine, dayhan birleşimin işlerine, köp işlerine sürüyorlar. Şu işler ayarların elini bağırlattan bağlıya. ne şu kıyınçlıklar aradan ayrılmasa, ayar kızlara bir erkinlik olur, adatlık olur deyip aitmak kat kıyım. Eğer de şu mümkünçülükler bulun ya da inme, ayar kızlar o hüner mi uğrunurdular. Hüner demeklik. Ol şol maşgalanyň özüni eklep saklamagy, öz durmuş üçin, öz gündelik haýjy üçin, gerek wagty Şert döretme öz durmuşyny dolondurmagy şert döretilmegi diimek. Şol aýar <laughs> gürlere hukman küner gerek. her biri öz durmuşyny özü çykarmaly, öz günni özü dolandırmaly, öz işi bilen şol işi eň almagy üçinim ölür hukner gerek. Küner çünin bilimlere okumak gerek. Godaý ýardyň haýly köp sag boluň. Sizem sag Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň zeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýijä ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirleriňizi komment, täsir görnüşini ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermegi soraýar. Alaatlygyň tolkunlarından aýrylmaň.